Paytahtymyzda Aşgabatda geçirilen Türkmen Hytaý ýeşewler forumy hemde sergeti häzirki wagtda özleri hormat goýmak, dostluk we birik-birigiň bähitlerini nazara almak ýürürlerini esaslanýan Türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň dürli ulurgança giňden ösürleýän iki dostlukly döwletiň strategik hyzmatdaşlygynyň Hiltaýdan täze derejä çykarylýanyny aýdynlyk bilen görkezdi. Bu şäher Türkmenistanyň we Hytaýyň arasyndaky netijeli hyzmatdaşlygyň aýdym misaly bolmak bilen alymy texniki, ýokary tehnologiýalar babatdaky hyzmatdaşlygyň dürli urlarda bar bolan gurt uly mümkinçiliklerini açyp görkezmekde. Häzirki zaman innovasiýalaryny, öňde tejribeni arşmakda netijeli meýdança öwrüli. 20 çörli bıçarı dostluklu döwletiň ýeşewir toparlarynyň 200-den gowrak wekilini Aşgabatda jemledi. Olaryň arasynda ýurdumyz bilen öňden bäri işleşip gelýän, alyjlary, harytlary giňden belli bolan hyzmatdaşlar, işen gatnaşyklar ýoly goýup, geljegi uly türkmen bazaryny ornalmagy maksat edinýänler bar. Serginiň jemleýiji gününe Sewda Senagat Idarasynyň sergidalyny gurnalan tanışdyryş meýdançasynda sergiye gatnaşyjylar öz önümleri, öňde barjy tejribeleri täze taslamalar bilen tanışdyrdylar. Bu bolsa degişli ulurgança özleri pikir alşmagy hemde birnäçe teklipleri aralyp maslahatlaşmagy mümkinçilik berdi. Bıy giň uçurly çäräniň dowamynda Hytaýyň harit öňürjileri öz öňüren ýokary hili önümleri, täze tehnologiýalary geljekki taslamalar bilen tanışdyrdylar. Olaryň arasynda dostlukly döwletiň iri senagat merkezleriniň ençemesiniň gatnaşmagy, iki dostlukly döwletiň arasyndaky hyzmatdaşlygyň germeni giňeltmekde täze uly mümkinçilikleň bardygyny görkezdi. Bu bolsa dürli ulurgança ýoly goýulan hyzmatdaşlygyň ägirt uly mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanýanynyň nowatdaky suwutnamasy. Sergiň giň meýdançasynda gurnalyny 70-den gowrak diwarlykda Hytaýyň köpürli döredijlik hemde innovasiýa mümkinçilikleri giňden tanışdyryldy. Ýurdumyzda milli ykdysadyýetyň ähli ulgamlaryna öňde barjy tejribeni hemde häzirki zaman tehnologiýalary ornaşdyrmak Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň bir hökmüne kesýetlenenler. Şunu önümleri önürmek hemde eksport etmeň möçleri boýunça dünýäde öňdeligi eleýän dostlukly döwletiň gadananlarynyň ýurdumyzda uly gyzyklanma eýedigine bellemek gerek. Gurt uly çygymal mümkinçiliklerini ýewren ýurdumyzyň alyp barýan açyk gaplar syýasaty gyzyklanma bildirýän ähli taraplar şolsanda Hytaý Halyk Respublikasy bilen deň hukukly hemde özara bähbetli hyzmatdaşlygy ösürmegi maksat edinýär. Degişli ularda iki ýurduň döwlet edimleriniň hemde hususy ýeşewleriniň toplan tejribeleri sergiye gatnaşyjylaryň şuňgury gyzyklanmasyna eýe boldy. Munyň özi köpürli gözden geçirişiň diňe bir özara bähbetli hyzmatdaşlygy ýoly goýmak bilen şäklenmän, eýsem önümçilik we hyzmatlar ulgamyny bilimleri artyrmak, täze ýeşewlik başlanýşlaryny ilerletmek üçin giň mümkinçilikleri özüne jemleýän ähmiýetli çäre bolup durýanyny aýdym görkezýär. Sergiň şäklerini Türkmen we Hytaý tarapynyň wekilleri birnäçe degişli resmi namlary gol çekdiler. Munyň özi ýurdumyzyň ähli ýerini gorşa bilen iri özgörtmeler maksatnamalarynyň hemde taslamalarnyň durmuşa geçirilmegine Hytaý Halyk Respublikasynyň hyzmatdaşlygy esläp berýän kampaniýalarynyň gyzyklanmalarynyň uly tasdikleýär. 3 gün dowam eden gözden geçiriş tamamlanandan soň onuň alyp baran işiniň jemlenip serginiň ýapylyş dawarasy boldy. Onu çykyş edenler ýokary derejede guramaçylykly geçirilen Türkmen Hytaý ýeşewler forumunyň hemde sergitiniň dürli pudokordaky özara gatnaşyklaryň geljegini aralyp maslahatlaşmagy, sowda ykdysady hyzmatdaşlygyň köpürleri boýunça gazanlan tejribeleri paýlaşmagy ýardam berendigine belediler. Hytaý tarapynyň wekilleri şeýle gözden geçirişiniň gurulanyny hemde ýokary derejede geçirilenligi, şeýle hem oňa gatnaşmagy dürdülen ajaýyp mümkinçilikler, şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarmyda tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Serge üstünlükli gatnaşanlyklary münasibetli diplomlan goşulyş portatlary türkmen we Hytaý halklarynyň dost-soňly gatnaşyklarynyň hasamy puturanylmagyny uly ähmiýetli bolan ony ýüze çykardy. Çäreň ýapylyş dowrasynyň ahyryny Türkmen Hytaý ýeşewler forumuny hemde sergitine gatnaşyjylar hormatly prezident bilen adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler.